Söwüşmezden dünya çempionu boldy. Türkmen türgenleri Indoneziýada geçirilen ýaşlaryň we yetkinçiliklerin arasynda sambo boýunça dünya çempionatyna 8 medal gazandylar. 34 ýurtdan 383 türgenin gatnaşmagynda geçirilen dünya birinçiligine Türkmenistanyň ýygyndasy 2 altyn, 3 kümüş we 3 bürünç medal aldy. Yarışın en köp ara alınıp maslahatlaşan tursadan biri hem 58 kilograma çeli agram derejesinde söwüş samboçynyň finaly boldy. Finalda iki türgene hem altın medal berildi. Yerli guramaçylyk komiteti final tutuluşyny 1 sagat öňe süýşürdi. Ýöne bu arada gatnaşçylaryň ählisine habar etmendir. Netijede finalçylaryň biri Russiýaly Artyom Nesterov düşekçe wagtynda çyksa-da Türkmen türgeni Alihan Aydoğduyev gija galdy. Dören ýagdaýlary göz öňüne tutup, federasiýa iki türgene hem altyn medallar bilen syýlyglamak zerur hasaplady. Türkmenistanyň düzümine ýene bir altyn medaly 18 ýaşly Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň talibi Islam Hemraýew gazandy.